Assalamu alaykum, Türkmen Portal websaytynyň mehriban tamaşaçylary. Teatr adamzadyň taryhyna uly täsirini ýetiren, gülküýini, şadlygy özüne jemleýän şeýle hem hatyratlar bilen insanlarda bu duýgulary kämilleşdiren ajaýyp sungatdyr. Ýogsa da teatr müňgilliklaryň dowamyna sahna eserleriniň esasyny, adamlaryň terbiýesini özüne alyp barşyny, hassa medeniýetiniň ösmegine täsirini ýetirip geldi. Bu uly ösüşiň syry nämedekä? Nädip adamlar teatrdan durmuşa öwrendilerkä? Amanyň bolsa öz başly taryhy we biz şu taryh barada şu gün siziň bilen gurrun edýär. Başlaýyn. Teatrın ilkinci alamatları qadim daýhançylyk edýän, awaglayan adamlaryň tebigat hadisalaryny hereket bilen görkezmeginden dörep gelipdir. Emma muňa garamazdan sunugat öwrenjiler bolsa tomaşaçy bolmadyk ýere teatr diýip bolmaz diýen pikiri öňe sürýärler. Onda biz teatr sunugatynyň ilkinji nusgalaryny hudaýlara ýa-da hökümdarlara bagşlanyp ýerine ýetirilen qadim Grek miflerinden gözlemeli bolýar. Hakykatdanam ilkinji teatr nusgalary hasyllygyň hudaýa hasaplanýan Dionise bagşlanyp. Onda adamlar geçeýiniň dersine girip aýdymlary we hereketleri ýerine ýetiripdirler. Teatr sunugatynyň dören wagty biziň eýýamyzdan öňkü 534-nji ýyl diýilip kesitlenýär. Çünki şol döwürde Afinli şahyr Fispit horda aýdym bilen birlikde aktyor deklamatoryň ýagny tesvirçi gatnaşyjynyň hyzmatyndan peýdalypdyr. Şol wagtdan başlabam tomaşaçyly teatr sahnasyna häzirki zaman aktyorçylygyň alamatlary peýda bolup başlapdyr. Soňlugy bilen eski ýyl oňa ilkinji tesvirçini goşupdyr. Sofokl bolsa 3-nji tesvirleýän aktyory girdiripdir. We şeýdibem öz bolşly teatr sunugaty döräpdir. Ortaňam şol döwürlerde teatr sahna oýunlarynyň süjeti diňe komediýa we tragediýa janrlaryna bolupdyr. Olaram öz gedeginde mifleriň we taryhy wakalaryň esasyna özara tapawutlanmagy başarypdyr. Antik döwürde, ýagny gadymy döwrüň teatrnyň geň galyrýan ýeri onda diňe erkekler çykyş edip bilýän ekenler. Zenalar hatda sahnada oturarlaryna da hem erkeklerden başga, ýagny öz başlyk aýratyn ýerde oturýan ekenler. Şeýle de şol wagtlar gadymy Gretsiýada teatr sahnasyna çykyş etmek iň bir awreýli hüner hasap edilen bolsa, Rimde teatr aktyory bolmak onuň tersine, ýagny maskaraçylyk bilen baglanşykly hasap edilipdir. Gretsiýada sahna aktyorlarynyň arasynda bätleşikler geçirilip, onda ýeňjini tomaşaçylaryň özleri saýlapdyr. Soňlugy bilen hem satiriki, ýagny günnelik durmuş wakalaryndan gyzyklyjy pursatlar janlandyrylypdyr we gysgaçydan güllerji we düşnükli sahna oýunlary oýnap başlapdyr. Bir näçe asyr soňra bolsa sahnalarda zenalar hem çykyş edip başlapdyrlar. Rim imperiýasy yıkılandan soň, ýagny gadymy teatrın ünsün düşmegi bilen orta asyrlaryň teatry täzeden kemale getip başlapdyr. Onuň ilkinji esasyny goýjylar bolsa halk däplerini ýerine ýetiripdirler. Dini bayramçylyklary beýan edipdirler. Wagtyň geçmegi bilen bolsa orta asy registrýorlary uly meşhurlyga ýetip gurapdyr. Olar gedenli aktyorlar bolup tans etmek, aýdym aýtmak, hikaýatlar gurrun bermek, haýwanlar bilen durly hili oýunlary görkezmek, gimnastika we hokkabazlyk, dörli sağ guralaryna sahlary ýerine ýetirmek ýaly başarnyklaryň ählisini özlerine jemläpdirler. 9-njy asyrda günmatar Ýewropada Rojdestvo bayramyna sahna oýunlary oýnalyp, bu bayramçylygyň asylly däwini öwrülipdir. Ilki bilen bu döwrüň sahnalaryna wadatkana maksatlary kybap bolan bolsa, soňra olar has erkin görnüşe eýe bolupdyr. Liturgik drama diýilip ad berilen beýle teatr oýunlarynyň erkin häsiýetde bolmagy, onuň has gülläp ösmegine, sahna oýunlarynyň kompozisiýasyna çuňur emosionallygyň mahsus bolmagyna getiripdir. Bu bolsa tomaşaçylarda uly gyzyklanma döretip başlapdyr. Ýogsa da emosional bolan zatlar kim üçin gyzykly? Dogry, elbetde bu hemmämide gyzykly. Renessans, ýagny täzeden galkynç döwrüniň gelmegi bilen teatr sunugaty Rimde ösüp başlaýar. Bu ýerde liturgik drama aýratyn ähmiýete eýe bolupdyr. Bu asyrda ilkinji meşhur dramaturglaryň dörep başlan döwrü hasap edilýär. Çünki Italian dramaturglary gadymy filosofiýa we edebiýat bilen içkin gyzyklanyp, olary öz eserlerine şöhretlendiripdirler. Uzak ýyllaryň dowamyna teatr çykyşlary köşklerde guralypdyr. Diňe 16-njy asyryň 20-nji ýyllaryna öz başlyk teatr sahnalary bolan binalar dörep başlapdyr. Ol edil gadymy Rimdäki ýaly amfiteatrlar görnüşinde bolupdyr. Mifologik mazmunly sahna oýunlary kem-kemden döwrüp durmuşdan alynan oýunlara öz ornuny beripdir. Bu oýunlar hem 16-njy, 17-nji asyrlaryň tepkidine Italian teatryny sevitde gaty tanymal derejäge getiripdir. İtalyanlaryň meşhur gedenli aktyorlarynyň awraý artyp,
Olaryň çykyşlary bu sungatyn Ispaniyada, Fransada, Angliýada we Germaniýada hem gülläp ösmegine esas bolup hyzmat edipdir. 1637-nji ýylda Venesiýada ilkinji opera teatry açyldypdyr. Şol wagtlarda ilkinji balet tanslary hem ýüze çykypdyr. Olarda balerinalar sessiz hereket etmän tans mahalyny özleri gepleşipdirler we dramatik häsiýetdäki hereketleri hem ýerine ýetiripdirler. Teatr barada söz açyp ony Gretsiýa we Rim bilen baglanşdyrmagymyz ýöne ýerden hem däl bolsa gerek. Sebäbi bu ýurtlar teatr sunugatynyň nusgalyk mekana taýin edilýär. Belläp geçen maglumatlanmadan görüşüňe diýali, teatr oýunlaryna dürlüçe çemeleşen bu iki halkyň wekilleri geljekde beýleki halklaryň medeniýetine de ummasyz goşant goşandylar. Eýsemde teatr oýunlary häzirki döwürde ýer ýüzüniň ähli künjegini medeniýetiň däp-desury öwrülen tomaşasy bolup durýar. Dogry. Teatr sunugaty Paça Russiýasyna 17-nji asyryň ahyrlaryna dören bolsa, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hem de köp sanly Ýewropa ýurtlaryna 19-njy asyrda, Türkmenistana bolsa 20-nji asyrda döräp ýeň meşhurlyga eýe bolýar. Drama häsiýetli, komediýany we tragediýany şeýle bir inçelik bilen suratlandyrýan bu sahna oýunlary bugünkü günde tomaşaçylaryň gözlerine hem şatlyk, hem gynanç göz ýaşlaryny döretmege başlary. Ýöne iň esasy ýeri bu göz ýaşlar durmuş göz ýaşlardy. Mehriban ýerleşler, ine görüşüňiz diýal hem bugün teatr sunugatynyň taryhy bilen gysgaçadan tanışdyňyz. Gelin bolsa teatr barada täsin maglumatlar bilen hem siz bilen ýörüýte paýlaşan. Dünýäde iň kiçik teatr o çöpüň gawynyň içinde görkezilýär. Geň zat dogry. Dogrusu bu ananalar ýalda adam däl, ýöne hakykatdan hem ol şeýle. Sebäbi köp sahna oýunyň otly çöpüň ýagtysyny, onuň gawygyny dürli şekiller bilen hereketlendirilýär. Munna her sahna 15 sekund dowam edip, oýunyň umumy dowamlılıgy bolsa 10 minutda ýakynrak dowam edýär. Awtorlyk hukugynyň bozulmagy 1603-nji ýylda iň meşhur teatr oýunlarynyň biri bolan William Shakespeare'iň Hamlet piyesasyndan ugurlyk teksti neşir edilenine ýüze çykypdyr. Dünýäniň iň uly teatry Hitaýda ýerleşýär. Ol suw ýüzündäki merjen dili wagtlandyrylýar. Onuň beýikligi 50 metr bolup, ýeni 215, uzylygy bolsa 145 metre ýetýär. Bu teatr bir wagda 6500 tomaşaçyny kabul edip bilýär. Ýene bir maglumat, Norwegiýanyň paýtagty bolan Oslo şäheri iň ajaýyp teatrlaryň merkezi hesap edilýär. Bu ýerde dünýädäki iň owadan opera teatry bardyr. Häzirki wagtda çelle saklanyp galan we hereket edýän iň gadymy teatr 1731-nji ýylda gurulan Manuel teatrdyr. Bu teatr Malta Respublikasynda ýerleşýär. Ine mehribanlar ýene bir täsin we sözgüklendirip biläjek maglumatlaryň biri gadim döwürde teatrda tomaşaçylaryň ümsümligini berja etmek üçin ýörüýte gödökçilik edýän 50 taýakly Rabduh diýip adlandyrylýan adamy da zähmet çekipdir we şoňa da zähmet hak tölenipdir. Biziň häzir görýän kino seriallanma ýakynda döredilen janr däldir. Çünki ol barıp gadim döwürde, ýagny Sisiliýada hem döräpdir we bir sahna eseri ýygyderlikde 1 ýyllap dowam edipdir. Gedonga getirin gelýän we erti ýene şo zady görýän, dowamlykda. Bu oýunlara başyndan tomaşa etmeseň ýa-da bir ýerinden eşitmeseň öňüni hiç hili dowamyna düşünüp bolmandyr. Şoň üçin öňüni görmek üçin ökman başyna gelmek eken. Her ýylyň 27-nji martynda bütün dünýä teatr güni bellenilýär. Bu günär bayramy 1961-nji ýylda Awstriýanyň paýtagty Wien şäherine ýüze çykypdyr. Ene mehribanlar, biz hem edil şu güllere ýakynlykda şu gepleşigi ýörüýte Türkmen portal web-saýtyna goýmagymyz hem ýöne ýerden. Biz hem şu ajaýyp portaldan peýdalanyp 27-nji mart güni bilen bellenilýän ýörüýte bütün dünýä teatr güni bilen ähli artistlarymyzy, ähli teatr işgärlerini tüý sürümizden gutlaýar. Boy elmidam siziň janyňyz sag bolsun, çekýän asyrly zähmetiňizde de üstünlükler hemişe ýaran bolsun. Ene mehriban ýerleşler, eziz watandaşlar, bilesin gelýän matly gepleşigimiziň şu sanyna hem size ýetirmek isleýän gyzykly maglumatlarymyz şulardan ibaret. Elbetde biziň siziň üçin taýýarlan gepleşigimiz hälçe-de bolsa göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär. Eger şeýle bolsa like goýun, paýlaşyň, umman nämetmeligini özüňiz bilýäňiz. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyz. Bilşiňiz ýaly Türkmen portal Elmydam online, Elmydam siziň üçin zähmet çekýär. Ýöne size unutma, Türkmen portal siziň iň ýakyn we iň agtybarly maglumat çeşmeňizdir. Hoşda bolyň mehriban.